Ýadadyňaý bu gün hä? Aýtmasana. Garaş bir minut. Alo. Alýo, gyzym. Hawa eje. Nähili, gowy geçdimi işiň? Hawa. Gyzym gijä galýan dälsiň-ä bu gün? Nahar iýdiňmi? Hawa eje, barýan birazdan. Bolýa gyzym, sag-amanja gel, garaşýan. Alada goýma meni. Ejeň jaň etdimi? Hawa, sorag berip ýykdy. Eje-de, alada etýä. Bolýa, galan zatlary özüň ýygnaşdyrarsyň-da. Men gaýtdym. Bolýa, seň bir gijä galma. Seň ýeriňde-de men işlemeli bolýan. Bolýa, irräk geljek bolarys. Eje, men işden boşadym. Bu gün maňa premiýa berdiler. Hemme kişi meni gutlady. Men durmuşdan hemme zat gowy. Ýöne esasy zat keşke seň ýanynda bolsam. Göresim gelýär seni eje.